Salam edip Türkmen halkım ceylem doğanlam. Sediyeti gelen orada bayramdan adıyla kutlayan Allah canı dacan ediyen dualarınız, dilekleriniz kabul olsun. Bercek tadakalarınız kabul olsun. Beni tanıyansanız şu yarusuz gelin. Bulan diline kanser hastası, bizim dilimizde rak keseli. Ben birinci ameliyatım geçti bilýäňiz, ikinci ameliyatyma girecek bolýam. Ayın 6'syna 3. güne düşýär. Sizden haýyş etýän meni ýeke goýmaň, maňa maddi manevi kömek edin, ýanymda bolun. Allah janyň daýjan ýat ýurtlarda hiç kime bermesin, hiç kimiň başyna gelmesin. Men bäş aýdandan işläp mok çäresiz galdym. Şoň üçin sizde haýyş etýän, ikranjak çagajygyň üçin haýyş etýän. Şolar maňa garaşýar. Men ýerime kim bolsa da